Ýokarky ýyl azyk önümler bilen içerki we daşarky bazarda sarpejleriň önämini gazanan telekeçiler şu ýylyň ýazyny mary etrawynyň çäýini innowasion tehnologiýalar hemde ata-babalarymyzyň asylly ýol ýörelgeleri diýip desular esasyna iş alyp barýan et önümler kärhanasyny we mal soýulýan bölümine işe girdi. Bu ýerde mallary soýma taýýarlamakdan başlap et önümleriniň gaýtadan işlenişini çelli önümçiligiň ekli tapkyrlary almy çemeleşmelere hil hukuklygynyň halkara kadalaryna we milli ýörelgeleri esaslanýan. İşler ilerleyen täze ay harit nişanly et, şoklat we ýarym taýýar önümler öndürýän kärhana öz haritlaryny ilaty ködürlemek üçin ýöretilýän sowda merkezine ulanşa berdi. Bu ýerde sany tehnologiýalaryň kömegi bilen müşterileri haritlary eltip bermek hyzmatym ýoly goýulanlar. Häzirki döwürde täze ay harit nişany bilen taýýarlanýan tagamly we ekologiýa taýdan arasy halkary hil ülüňlerine laýyk gelýän önümler amatly bahasy bilen tapawutanyp, daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orun tutýar. Täze ay harit nişanly et we şoklat önümleri, börek, mantiyal tagamlaryň ýarym taýýar görnüşleri aljylarda ul islegden peýdalanýar. Kärhananyň önümçilik kuwaty ýylly et, şoklat we ýarym taýýar azyk önümleriniň 20 000 tonasyny taýýarlamaga mümkinçilik berýär. Häzirki wagtda azyk haritlarynyň 100den urak görnüşi öndürilýär. Şolaryň hataryna gaýnadylan we kakadylan şoklat önümleri, durly görnüşli ýarym taýýar et önümleri, manty, börek ýaly ýarym taýýar azyk önümler bar. Kärhanada azyk önümleriniň hil barlykhanadan geçirilişine aýratyn ünsürlýär. Barlykhanada işler ýokary takyklykdaky enjamlaryň kömegi arkaly alınıp barylýar. Täze ay harit nişanly önümleriň halkary hil ülüňlerine laýyk gelýäni bardaky şahadatnamalara münasip bolmagan belläliklidir. Täze ay harit nişanly et, şoklat hemde ýarym taýýar azyk önümlerini öndürýän kärhana alyp barýan işlerini ýetgiderli kämilleşdirip, täze üstünlüklerini nazarlaýan. Hususy işçiler ýakyn geljekde balyk önümlerini taýýarlap, degişli sowda nokatlaryny işe girdirmek meýleşdirýär. Gahrman arkadamyň hemde hormatly prezident bilen telekeçilik gollamak babatda döredýän mümkinçiliklerinden göwünleri galkanýan iş şowurlar we kärhananyň aldy bir işgäleri berkarar watanymyzyň bede wady bilen ösmegi, halkymyzyň eşeretli durmuşda ýaşymy ugruna amalanşyrylýan asly işlere münasip koşmak urduny mundan beýlegem ahlasynyň gaýgyrmany zehmet çekjekliklerini ynanyrýarlar.